Hanım anam terden başlayla yani. Hava Instagram'ı şu vaqt açtım, ben terden salam aytýan bütün garydaşlaryma, bütün dogallaryma, dostlarlara. Hemmeňize salam bolsun. Türkmen sehradan tut Türkmenistana çelli. Bütün Türk dünýasyna salam bolsun. Hemme dostlara salam bolsun. Bugün bolsa fevralyň 12-si 2023-nji ýyl fevral aýynyň 12-si Türkmenistanyň tarihi göre ýene de Türkiýede 12 Şubat 2023. Edil Şubat İran'daki tarihi görüp bilemek, onu özünüz görýärler ve orası otaýyn çıkarar inşallah. Geçen hepde sol Türkmenistan'daki karındaşlaryň biri şu Magtumulyň goşgusyny bilen şolardan okap bermegimdi isläpdi. Ben öňem şu program bernamy taýýarlamda hemişe Magtumulyň goşgusyny başlaýardym. Soňra başga wurunlara ýerýärdik. Ýöne şol İranly şol aýa galmalar bolandan beri ýolumuz edebiýatdan, ferhenkden siyasata gidiverdi. Şol üçin goşgulamyatdan çykdy. Endi men şu öňkü däwimde görä bir goşgu bilen başlaýyn. Goşgu okaýyn Magtumuly Farabi ustadymyzdan. Soňra wurunlara bir-birden girişiberler. Bilýän köp dinlendirsiňiz, ýöne dinlemedikler de bardyr. Magtumuly ýoly özler diýen goşgusyny okaýyn. Sada dil bilen halk düşüner ýaly bir akymly şekilde ýazylan bir goşgy. Magtumuly atamyzyň bir aýratyrlygy bar. Şu goşgularyna seredeňne çylşyrymly, gaty, terin, dili baý diýelimi, aňyrdan aýlanyp gelýän ýöne sada adamyň düşünüp bilmejek goşgular da bar. Ýöne hemde bir tarapdan owa adam, sada adamyň bir ansatlyk düşünüp biljek goşgular da bar. Şol ikisinem bilelikde ýazyp bilmek ansady iş däl. Birem şunu görkezýär, şair öz halkyny tanaýar. Şoňa göre hem halkyň düşünüp biljek bir dilini ulanýar, hem de gerek wagtynda irfany goşgular biraz o zatlar, ýani konusy, mazmunlar biraz derin, agyrrak goşgularda da agyrdyr gelmeli bolýar. Sebäbi o taýda meňzetmeler bar, sembollar bar, metaforlar bar. Ýöne şol ikisini de getirip bilýärligi nämen görkezýär, şol halkynyň aňyny, düşünjesine göre, aňyna göre goşgu ýazjak bolýar. İki tarapa da düşündiresi gelýär-de. Şu goşguda sada goşulan biri, her kim okanyny ansatlyk bilen düşünüp bilýär. Ýöne kälerini gadym kırak türkmence söz bolsa, bu döwürde biraz düşünmesi kym bolýar oglanlaryň. Bir de farsça söz bolsa da şu Türkmenistan dogallarymız da farsça sözüň hemmesini bilmeýärden, ular da şu kynçylyk bilen gabat gelýärler, hemmesini düşünüp bilmeýärler. Şöyle bilelikde okap geçeýliň. Birinci başlasa biz ýalyjy iýlen aýra çöllere gowy diýýärdi. Biz üçin ýalan ýaly bolup dur. İýlinden aýra düşen, ah urur iýli gözler. Ýolundan juda düşen, jehd eder ýoly gözler. İýlinden aýra düşen, ah urur iýli gözler. Ýolundan juda düşen, jehd eder ýoly gözler. Bu taýda jehd eder, talaş eder ýoly gözler. Ondan sonra ikinci bende geçýär. Gökde perek gerdandır. Halk yerde sergerdandır. Ne baziger cahandır, göz açan maly özler. Elbette Magtumuly atamyzyň şol goşgularda köpden şairler farsça sözler kän ulanýarlar. Magtumuldan betermiş öňkülerin, Magtumuly ýene de agyrrakdy. Şol kafiye diýen bir zat bar, şu kafiýany düzeltmek için şol farsça da arapça da şu taýda köprek ulanmağa mecbur oldular. Mesela gökde felek gerdandır.
Gökde pelek aylanýar. Gerdan farsça söz şu ýerde. Ýogsa biz için düşünükli ama farsçan bilmeýän bir ýer bolsa, gerdan näme diýip durjak da şu ýerde. Halk yerde sergerdandır. Halk yerde sergerdandır. Ne baziyer cahandır, ne oyuncu cahandır. Göz açan mal gözler. Gökde felek gerdandır, halk yerde sergerdandır. Ne baziyer cahandır, göz açan mal gözler. Oh, bağışla. Hava bağışlan bir tarafa seyretmeli oldu. Koşkun devam etti ya şunu yani. Kimlere altın täsdir. Kimler fail metäsdir. Kimler düýüpden gallasdır. Kim yüpek haly özler. Mahtum olan koşkuların bir aýratylygda şunu koşup duran ýaly. Şundan görünüp duran ýaly. Şol garyplyk, baýlyk, ardaky tabaka, ardaky fark, şol adalatsızlyk, sosial adalatsızlyk, adalaty ijtimaýyň ýoklugy, şonu görkezýär. Kimlere altın täşdir. Kimler gyzyllan täşler bar. Kimler saýyl mätäşdir. Beter garyp mätäş. Dilencilik haly gelen bir mätäş bir topordan sallarym. Kimler düýüpden gallasdyr. Ýere deyip batyp bir topor. Kim yüpek haly özler. Biriň güni var ýere deyip batyp. Bir de halyda haýsy halyny alsam diýärdi. Yüpek haly gerek bana. Indi şunam yüpek hal tapmak ansat diýerdir türkmenlerimizde. Hem fabrikadan karhany çykandan ya halin gara zady da aşağı kaçansan ýa-ni kıymatlar aşağı kaçıp halkın bahaçylyk bol güýji ýetmeýänsen o tarapdan işleýärlerim gowy suratda şonu çykaryp bilmeýänsen halin ne baýa zady kaçdy ýani. Ondan ýöne ştadyň ihtilaf tabagatydan söz etýär, görün etýär. Ve ýöne gön aýtýar onuň aşagynda. Kim nan tapmaz iýmäge. Kim nan tapmaz iýmäge ama bir toparda şonu üýşüripdir goýmagy ýer tapanokda. Kim nan tapmaz iýmäge, kim ýer tapmaz goýmagy. Kim don tapmaz geýmäge. Kim tirmiş haly özler. Don türkmenliň bilýän milli egneşigi. Her kimde bir don bar, şol sada bahalydyr, ya arzandyr. Emma bir toporda tirme şaly özleýär, tirme parçasından dokulan gowy kıymatly şalyň ýerinde. Täze gelen dostlara şu arda ýene köp salam aýtýaryn, bagyslan şol goşuk hapduka salamlary jogap berip ama paýdarjan salam aýtýan ýene-de. Goşukyn şeýle dewam etýär. Bu jahan bir puştedir. Bu ýerde de farsça sözlen köp ulanşyny ýene görýär şu gafiýelerde. Bu jahan bir puştedir. Kim zinde kim kuştedir diye. Her bende bir iştedir. Her kim bir haly özler. Puşte. Bu jahan bir puştedir. Bir ýygnanan zatdyr bu jahan. Bir üýşürlen, bir tümmök ýaly. Kim zinde kim kuştedir. Kim diri, kim de ölüdür. Kuşte öldürülen ölü manýatynda. Indi bulary farsça bilýän dostlarymyz üçin türkmençede farsça sözleri bilmeyen doğullarımız için açıklayan. Her bende bir iştedir, her kim bir haly özler. Hingam üzün, ömür az, çar fasıla baştır yaz, gökte kanat yayan gaz, gözleri köylü özler. Oğlan tesvirde vaftaydı. Gökte kanat yayan gaz, gözleri köylü özler.
Köl talap demek yani. Gökde kanat yayan gaz köl gözleýär. Kölleýäňe ýene ýada düşýär. Bizde kölle oýmadylar indi. Göl ýa köl ikisi bir manyda. Şol inçe urun şu tarapda da ki hem ala göllümi şolarda qurap gidipdir. O tarapdan ham o şol gazlaryň gözläp tap biljek göllerini hem ýok etdiler. İnsanlara bir zulm edilýär. Şol gökde uçup barýan kuşlar da zulm edilýär aslında. Olar ham tap biler. Ve şonunla Mahtumulin öz şu şekilde gelýär. Mahtumul huş eyle. Gezgin diden ýaş eyle. Däl köňül joş eyle. 100 000 hyýal özler. Däl köňül joş eyle. 100 000 hyýal özler. Köňüllidigimiz ýene şol gewün şol edebiýatda gewün näle köňül diýip ýazylýar da. Klasik edebiýatda şu şekilde gelýär. Ine Mahtumulin goşgusy sada dil bilen edil şuna ýagan ýaly. O suratda açyklardyr öz döwrüne kynçylyklary. Ýöne şu goşgulary okamyda görýär şol garyplyk. Adamlaryň agy baý garyp şol adalatsyzlyk hemişe de bolupdyr. Her ýyl dowam etýär. İnsanlar hiç wagtda da öz arzularyna ıslayan adalatsız ýaşaýyşy geçip bilmeýändirler. Geçenem bolsa ýene de o da ýykylypdyr, täzeden ýene adalatsızlyk bolupdyr. Bolanam bolsa bir gysga wagtlyň geçici şekilde bolup geçipdir diýelim. Gara insan hemişe şol bir arzularynyň öz armanlarynyň ýyzyna ýaşap gelipdir. Şu goşgularyň belli etýär. Wa aleykum salam, Nasir kelte. Hamid hak ýazýar. Hemmeňize salam aýtýan dostlar. Şunu ýaly bir goşgu bilen başlaýylydyk. Ol käbir Türkmenistan dowlaryndan isläpdirler. Öňe biz hemişe goşgu bilen başlaýardyk, edebiýatla başlaýardyk, taryhy ýerýärdik. Ýöne soňralary siýasat, ýerenlik aýaga almalar. Şo şeýdip de bir edebiýaty unutdurdy bizi. Hawa ýöne siýasatam biziň ýaşaýyşymyz. Siýasatda bolup bolmaýan nikäler men şahir men ferhengi adam men siýasatly iş ýok diýilýär. Ol hemmesi bir bahana. Siýasat hemmede täsir alýar we hemmede täsir goýýar. Sen tüleýän sözüň sen ýaşaýyş siýasat sen ýaşaýyş şekliň aslında. Dünýä garaýyşyň, pikiriň, düşünjeň. Sen öz ene diliňle ýazjak bolsaň, misal üçin ene diliňle ýazjak bolsaň, şu siýasat saňa eger ruhsat etmese sen ýazyp bilersiňmi ene diliňle? Ýazarsyň, emma şonu okutup bilersiňmi? Sagalara öwretip bilersiňmi? Şol kanun esasyda şo madda ýazylmasa, şular dilli okutmağa hakkı bar diýip ýazylmasa, sonra şu ýazylan adam ýöredilmese, sen öz edebiýatyny giňden halkyna berip bilersiňmi? Bolmaýar. Näme bol siýasat bilen baglanyşykly, emmerat baglanyşykly. Ykdysatda baglanyşykly, edebiýatda baglanyşykly, ferhengde baglanyşykly. Bizim şu wagt meselen biz siýasat okap gelemiz o gabydatlar. Men öz ugrunum sunugat, honer. Biz de dastan ýazdyk, goşgu ýazdyk, şeýdip geldik. Ýöne adam çöwregindäki bolup geçýän zulumlara, adalatsızlyklara, haksızlyklara jydap bilmeýäni özünden şolary bir görkezene we hereket edenine jogap berer gelýär da ýörene sığmanda. Sen jogap bereňde sen özüň siýasy bolýan. Hiç kim men siýasy boljak diýip siýasy bolmaýar. O ba danışgada bir ulumy siýasy reşte we olar gitýär. Siýasat okuýarlar bar. Ýöne siýasat dünýäsinde diňe şol okuýarlar siýasy bolmaýar. Isleýän adam siýasy bolýar. Ol siýasatda nerden gelýär? Bir siýasat ba ýurdun içindedir. Men bir fırsatlardan peýdalanaýyn, fırsat telebi bolýar da.
Oňa muňa gireýin siýasat bilen bir zatlara ýeteýin maksadyma, bir zat haýyr göreýin diýse, olam bar ýöne ol siýasat däl, bir siýasat bar, siýasat oýun diýsek gowdama. Biziň aýtýan siýasatymyz giň manyda ýaşaýyş şekli. Sen eger bolup barýan zatlara fikiriň bermeseň, özüňi bir hessasiyet görkezmeseň, ondan da meni işim yok, men siýasatda men öz iş şagadym bolayyn, her kim öz iş şagady bolup ýörse, ondan kim siýasata goşulmaly? Siýasat däl, bolýan haksızlıklar, adalatsızlıklar, kemçilikler kanun yönetilmeýän bolsa, hakyň elýän bolsa, tebiz bar bolsa, salam ferasat azizam. Kolay gelsin. Onunla sen sesin çıkmasa onunla sen yok bolar, ol halk yok bolar, millet yok bolýar o suratda. Diýmek, källerim şunu Allah, bize şol işimiz manýaly mezhebirek siýasat diýişimiz ýok. Meňe işim ykdysady siýasat diýişim ýok. Mene ferengi siýasat diýişim. Oham garaşyp ýatandylar. Şol adam içinden bir çıksın, bir näçe adam. Bulan hemmesini yükünü götürsün. Hemmesini yerine göreş versin, mübarez etsin. Zandan geçsin, kandan geçsin. Sonra peydasını bular alsın. Manýaly adamlara mağdayalla. Ol bir bahany da men siýasat däl, emma sen peýdasyny görjek wagtyň, şu meýwesini iýjek wagtyň hemmelerden öňdedir. Hemmelerden öň. Peýdasyny aljak bolar, meýwesini aljak bolar. Ham sen siýasata goşulmaýan bolsaň, ferhengi ýatda onda. O meýwesini hem alma. Bir ýeňiş kazanylyna bir hereketde, bir görüşde, ol ýere ýeteňne, bir özgörüş bolanlar bir ýurtlar, ıňylap bolanlar, ýeňişe ýetilenne, şoň meýwesini kim alýar? Bütün millet almaly. Şol üçin bütün millet onu goşandy bolmaly hereketde. Men şeýlip ýatsam, onu kim etmeli? Hiç wagtda da ütgemez. Ütgemeden hiç adam bolmaz. Bir näçe adamyň eline göz tikip dursak, olam ynsallygyň daşyna, ol bir hili fursat telebi bolýar. Onu etdirmeli. Ýöne şu wagt ýene şol hereketler dewam edip barýar. Türkmen haramda adam bolsa. Ýanky hereketlerde şu wagt dün Müstüdo Behmendi da şon. Behmen bak İslamiyet biraz sawuklapdyr, bir ağız çay içmer bolýar. Bir zat geň galardy meni. Şu wagt milleti şol başta näme üçin aýaga aldylar? Başörtü üçin, hijab. Şol doğru şekilde goýduraslar gelmeýär aýallar gyýylar başlaryna. Bularam zorlap goýjaklar. Şol gitse din gitdiýe. Näme din gitdiýe, näme diýsen gara erdala şeriat, näme şonuň bilýän zatlar ýok bolýar. Şol diýe bir saçy görünse şoňya, şol diýe kıyamet kopýar şol diýe. Yerkenki görünse o diýe sogap diýany ýok diýe, ozyna bolsa diýe. Yönüden ana ayarlan görünse diye şol ya din niye tamamen dinden çıkılıyor diye de. Ama şol üçin 500'den köprek adam öldürülüyor. Şöyle millet son ýaly ayak diýrese de, tezahüratlar bolsa da, gıyrılsa da bir adım ila ataslar gelmeýär. Ýöne ýene bir tarapdan başga bir zat görýär. Bular isleýän wagtynda bolan dinle satyp goýber aýallar. Dinle satyp goýber aýallar. İşte Müstüdo Behmen boldy ýani tezahürat. Halk Müstüdo Behmen manysy almadarny. Müstüdo Behmen ýani. Bir wagtda bir ynglap boldy. Şondan netije berdi, bir bayram davara diýip bellendi. 22 Behmen ayının 22'sini günü
Inni bolan 43-44 ýyl geçdi ondan beri millet hemmesi biz ýalňyşdyk diýip toba geldiler, hemmesi İslam ýaşyrjymy, köpsi İslam ýaňa hemmesi mesela. Şol üçin inni tezahürat diýip biz o behmenip çıkasıları gelen o. Şu millet çıkarmak için ne emet yerler? Şu milleti. Taşarı çıkaracak bu. Hani eksini görkedeyin, suratını görkedeyin. Ne emet yerler? Şu yerden görkesip oldu yani. Yine bu da bıstıdı behmenle. Başını göreyen açık. Cumhuriyet İslam'ın perçemi günü. İkinci daha da geçeyim. Göreyen mi? Tezahürattı. Öğüdlerin bilip eksektirip onun koyuyorlar. Buna ne diyecek? Hani dinden çıkıyordu, ecap ayrıldı. Hani milleti öldürdünüz, kanı çektiniz. Bu ne emeğini? Hani din sünnet yediniz. Bunun adı din ne la? Dini oyuna getirmek, dini oynatkı etmek. Sen eğer sen siyasetine, sen rejimi peydası olacak mı, taşlatıp boluyormuş. Başta açık eks çekip tezahüratı da koşup boluyormuş. Şol tezahürat men peydamı orada boluyormuş. Halalmış onunla saçın açmak. Yönü sen bana karşı olsan sana harammış. Böyle din mi olur mu? Ha görüyorsunuz da. Ekstrem görkezdim fotoğrafına. Buna ne diyecek? Yine şol dinin hakim mesele. Din siyasete girmeliler diyen gurun şu yerde. Yani siyasette oyunken din siyasete girse dinle oyuna çeviriyorlar şunu. Oyun ettiler. Ay bir vakta da şol ıngılağın başında yankı Homeyni balık haram ne belan etti. Balık. Bekire doku her yıl balık bağda deryada da hatta. Ay şonla yankı velayetler balık alan o. Türkmenler yani keyfinden çıktı. Balık ardanlar, bol balık, iyi tükenen ok balık. Ay gördüler sonra balıksız karlılar da oyan ok bulan. Balık da gerek. Bir neçe sonrası yani haramladı, halal ettiler yani dağlar. 3 günün içinde haram, 3 günün sonra da halal. Bu da şunu yani. Ola hon bir İslam elinden gidip var ya, din elinden gidip var ya, başlarını açtılar bunlar her dağda mengzedip, Rusiye mengzedip, telekzenalları mengzedip, sonra da öğüdlerine gerek vaktinde açtırıp ekse çekiyorlar. Mun yalı tezvir ya tarihte yok. Mun yalı dine ziyal verenler hem yok dünyada. Dine yani uzer bir şekilde olur yani. Ondan yok da din dünyanın bugün halal, ertesi bugün haram. Bugün başını açarları öldürün, sen tersine durundan. Ertesi bugün halal, sen tezahüratın koşulayan buldan. Böyle din mi olur mu? Hava bu nemeni yönü bir adam görkediyor. Korkupdurlar da. Halkın şuları tersin görüp diller. Yönü nehil şuları inni milleti radi edip bulur. Biraz çıksa zahir bilen aldap bulur mu? Biraz eksi verdik, zat verdik de cezbet bulur mu? Şol intikabatlar bilýän da intikabat ýakynlandy da kendi halal bolýandyr. Repçi wady, ýanky zatyň ýanyna aýdym aýtdy. Reisin ýanyna. Mene atlarym kellemli kalmaya doğru. Şu wagtda aýdym barna aýtdyrýarlar rep aýdymlardan. Näme reýal malla intikabat bolan horda pakyr tutdular. Sonra kaçıp gitti yurttaşına.
Bula muhalify bolup ortağa çykdy. Şol inqilab wagtynda ýa-ni raý aljak wagtlaryna hemme zat bulara azat. Ýöne şol döwürde geçdimi, peýdasyny orada tezahürat da geçdim, ondan sonra milletin kellerine vurup başlaýarlar. Halal bolsa halal edin. Haram bolsa da tezahüratda da haramdır da şol. O bellice bir zat yani. Ýöne bir zat görkerýär, doğrudan korkutdylar. Yani milletin en adynyň şunu düşünürýär. Şular milletin yüreginde şu zatlaryň badygyny bilipdirler. Millet şöyle adat gezecek, her kim özüň näme geyjegini, gezjegini özüniň adatly var, fikir var, intihab etme hakkı var. Erkinliği var. Ve şonun halk şonu isleýändigini bilýärler. Şol üçin hem halka ağlamak üçin bunu ýa-ni eksatda goýýarlar. Näme? Halkın sesini aslında eşitipdirler. Ýöne näme şu öz bir galypda bular bir rejim kuran soň şu galypdan çykyp bilen oklarda. Näme bir adım asy galypdan çyksa o galyp döwülip gitjek, sonra bulary yer galjak geldi. İşleri kıynaljak, şol üçin hem şol galyp saklajak bolýarlar. Asıl mesele hökümet etmekde. Basıp hökümet etmek halk, kıymıllatmalar yerine. Halk halan wagtyň oýnamaly, oýna getirmeli. Bolmayan wagtynda da öz isleýän halkyň gerek ýer wagtynda isleýän şekilde hökümet dewam etmeli. Indi zindanlarda şu wagt çıkardılar, biraz zindandaky tutup galanlaryny çıkarmağa başladylar. Şu wagt köpsini çıkardılar. Dünyada näme gaty seslenipdi, ýanglanypdy, häki edamlar gaty ses etdi dünýäde. Kan wakunuşlar wallahi meclislerde, ýani sazma melellidir, Ittihad-ı Awrupadydyr. Şu Ittihad-ı Awrupada da muny sepan terörist elan etdi bilýäňiz. Hatta Amerikada şu bir laýyha şu tesip bolupdy, şol Iranyň tezahüratlary güýçlendir, ýani kömek etmek, hemayet etmek üçin. Indi bular şu saatlardan korkup başladılar da ýoşa çıkarýarlar tutarlaryny. Ýöne näme etjek bolýarlar? Şondan bir tähüt alyp çıkarýarlar da innik etjek ýalar diýip. Ol tähütde kimler berýär? Gara sadarak sesi eşitmeýärler. Gara beter de näme jedeline, ýani inancynda durmaýar, bir çyksam bolýar şunyň elinden diýär, tähütde berýär, çykýar. Ýöne beter bir tanalýarlar var içinde. Vekiller siyasidir, häzir sesleri eşitilip durallar vardır. Ol men bir-birden at çekip durmaýyn, olar tähüt bermeýärler. Tähüt bermeýärler da gaýtam şol Nesrin Institutda Muhammedi mene birmi. Olar tersine gaýtam siz tähüt bermeli bize diýär da, şol adalatsız etjek däl, millet zulüm etjek däl. Bir Kürt zat ýazypdyr, meni Zara Muhammedi Kürt siyasi zindany siyasi Kürtçe ders berýärmiş, onam zindana atypdylar. Menden birinciden tähüt bermeýini istediler diýipdir. Bermedim. Sonra öýler zorla çıkardılar daşar men diýipdir. Tähütüň näge radyna çyk ýok bolup diýipdirler de. Näme aňyrdan emir gelipdir, durmasylar, galmasylar diýip. Gurrun tähütüň içinde tähütde alsalar, alıp boşatýan ýaly etjekler da, tähüt bermeýärler da çykaryp goýberipdirler. Näme? Millet şunýaly her ýerde ses eşitilip dursa, her ýerden de daşar ýurtlardan da basyşlar bolup dursa, şonýaly bolýar. Ýöne şular görkezýär, bütün şular bilen ayaklar titrep durdy, ýani bir alazyk gaty korkdular bolup duran hereketlerden. Bir de korkmady ýaly däl, indi öňki ýallar gaty güýçlenme opozisiýonlary. Her ýerden liderler çykypdy. Her ýerden ýa-ni sazman melele, hatta bir kan türkmeni gördüm men, sazman melele barypdyr, türkmen egneşik bilen türkmeniň sesini ýetirmek üçin. Berlinde da tezahürat bolýar, Amerikada bolýar, şonda türkmenlerin sany az da bolsa
bir Türkmen don telpek bilen hem çıkanı görünüyor da göde. Şonu yal çıkan Türkmenlerimiz hem var men olarak berekellandı verdim yazdım ama sağımla. Onu da giyin alıp zat yalarlar hem kendi yani. Türkmen telpek doğunu adı görüyorlar bu siyasi meydanlarda. Onların daşınına yankı ayendi Cumhurbaşkanı Demokrasi İran yankı Rıza Pehlevi'dir. Ali Kerimi, Golşifte Ferahani, Hamid İsmail'in ola bir celete geçirdiler. Biliyanız yankı Rıza Pehlevi birinciden bana vekalet verin gibi başladı. Olam sol az bol kaldı. 400 bin teori olup kaldı yani 30 neçe milyon, 85 milyon milletten 85 milyon milletimiz var yani cemiyetimiz var da İran'da. Onun yarısı internet ula diyer. Şol yarısının gözünde tutsa 40 milyon oluyor. Bar 30 milyon ula ne değiller. Şondan var 3 milyon almalı da 3 milyon alıp 400 bin 1 milyona da varmadı. Şimdi belki biraz zadedendir da o da özünü bir ağramlap ölçep görendir. Ben ne çerek ağram var İran'da. Şunca Zavit Şah, Ruhat Şah, Rıza Şah deyip kıygırıyorlar. Doğrudan bütün millet beni İslayami ya da verdik şu ağırlam deyip görendir hükmet. 400 bin arası da neçe milyonun arasında. Sol için başkalarına oturuşup koymaya başladı. O bir taraftan kovuy. Yönü bir taraftan intikatlar da var. Bir de hemişe de görünlerimize aytıp gelişimiz yani her bir hareketi kollayaz. Yönü bir hareket şunu alıp kaçsak olsa. Bir de şol hareket öňe düşýän bütün milletin sesi bolup bilmese, şonu temsil edip bilmese, onu gollamaly bolýar. Aýratym İran'da şu wagt gowmiýetler ýarsynyň köpü gowmiýet ha. Farslan özü agalyet bolup galýar İran'da. Şol gowmiýetleriň sesini dile getirmese, ondan bize peýda ýok diýip gelýär. Soňra bir aýdan sözümüz bardy. Rıza Pehlevi onun kim bolsun? Başlarına oturuşdurlar. Sıçık ya, şuna bir vekalet berýär, ya şu bize lideriyet ya, deyip hemmesi bir ara bir karara gelinsin, hemmemiz goldaýly. Şuna edip gelýärdik da. Ýöne şu wagt bir näçe adam üýüşme gowy, ýene kemçilik ýene häzir kem. Şular üýşelliň içinde kimler var? Şahzada Rıza Pehlevi we Ali Kerimi gowy seni öňe düşdi ýöne futbolçy, öňe siýasat ýatyp duran adamlar. Golşifte Ferahani şeyler bir bazı yer içinde bir siyasi raktan şol o da internetten koşuldu doğru barmadı. Yankı Caize Nobel alan kadın Zenana Şirin Ebadi vardı o. Bir neçesi yönü neyme kem boş yeri yankı rahatlı kem hezpler, sazmallar. Yani umumi bir sazman olup milletin bir toporunu temsil ettiyen, ünlü düşüyen toporlar yok içinde. Mesela diyelim Şurayı Gozar yok, Şurayı Tesmim yok. Mesela fedayandır, yani muzahittir, bırdattır, kendine sazmallar etcek bolyanım. Üyüşüp şoların adamları da kendine ayıranı, üyüşüp etmeliler. Bile karar vermeli, şu yok yadır. Bir näçe adam tanalyan adamını üýüşürmekde bolmaýar da. Sazmallar da bolmaly şonu ortak karar berjek boldan. Şonu kemçilik etýär, ýetnesizlik bar hareketlerinde. Şol üçin häzirem intiqadymyz bar. O derejeye ýetenok. Ve şoň içinde bir de hiç dağıtlardan yok, gowmiýetlerden hiç bir temsil etýän yok. Bir Kürtlenki var, olam daştan şu internet girdi. İranlı yarısı da Türk ha İran. Türk bir adam yok içinde. Oğlum ol bir adam yokluğu şey yani İran cemiyetinin yarısını hatalı almayan bolýar. Ve şu ertesi kıyınçılık döretýär. O sana karşı durýarlar da. Şol için häzir ol agzy bere ýetirmändi. Birem şol Golşifte Ferahani ol siyasi ýandal we aýdan sözü var gaty. Biderek sözeden her kim häzir şu inqilap bolmaka
gelecekde ne hili hükümet etjen gurun etýän bolsa şo hıyanet etýär diýip aýdypdyr. Gürşifde Ferahanyň sözüne bakın. Yani şu var. Her kim gözüni yumyp koşulmaly. Ertesi kimin geljek nähili boljagyny bilmeýän ama koşulmaly. Eger sorasa ertesi nähili hükümet bolup hıyanet etýär. Bu näme bolur? Çünkü ödem görkezýär da siýasatdan hiçbir bilmeýänligiň görkezýär. Millet ertesi muň ýerine mundan beter gelse näme başa? Yine diktatoriýa bolsa näme? Kowmiýetler öz hakyny alyp bilmese näme? O sormaly, şu model bilip hareket etmeli. Bu olsa oturan yerine şol soraýarlar haýyndyr. Haýyn demek ansa da ahullar da oturan yerine ýem kafirdir diýer ya da palanlar etmek kafirdir. Bu da şol baş açyk ahullardan bolýar da Gürşifde Ferahany. Modern ahullardan her kim näme şonu anlamasa diýär. Ýöňünden sorasa diýär. Haýyndyr diýär. Gözüň ýumyp gitsin, biziň ýerimiz düşsün diýär. Beýle zat ýok, Gürşifde sen beýle zat ýok. Sen oýunçylygyň ediber, filmleriň oýna ber. Yani hakykat dünýäde millet oýanly, millet ertesi günde bilip ýöräsi gelýär. Şol çiğnem yani diye ne şah Mihail ne rehber diye de doğru vurun öyle. Şeydip şu ren burada Mevlevi Abdülhamid tuvaleme devam ediyor o da deyip geçeylin. Bilýän bolsaňyz şu Mir Hüseyin Musevi içeride yatıyor da. Mir Hüseyin Musevi. Ay 12 ýyl awala mı yatanna. Şol 15'e sebzip şonun ayağa gally billet şondan gaty himayet etdiler. Şol tezahüratlaryň özü bolup duran wagtynda hiç kim şu Mir Hüseyin Musevi barmak galdyryp bilmedi. Ondan Aziz adami ki feder iştuğuya sentezari vaytaş. Inni azize doğanmu yok değerdesi çuğdayı da her rahatta bolup bilir o ziyanı yok. Özde şon devam etse onunla bolmaya da görürüm. Özü. Bu tayda bir şahsın görürüm değil la. Özde şol yol devam etse onunla bolmaya. Yani kâhler var değerdeleri bir tarafta özler bir tarafta olara değmeli oluyor. Rıza Pehlevi näme şol selteneti devam edecek da teoriýakiler. Şol düşünce bile gelýärler. Şol için o taýda diýadesi muhim däl, ýani şol ideýany eger devam etse o bolmaýar. Şol kabul edilmeýär. Hawa şol Mir Hüseyin Musevi'den öğrenip barýardym, gözüm düştü bir jogap bereýin diýdim. Şol haçan şol tezahürat yatandan sonra şonu tutup ekitdiler. 12 ýyl berdi ýaty geçerdi. Ol Montezire'de de şonu ýaly boldy. Şu içeride sakladylar. Bakýar sonunda ölüp gitdi. Allah rahmet eylesin Montezeri. Bular näme etdiler şu tezahürat wagtynda şu wagtda o liderlere değmeýärler. Haçan şol ýatanna arkalar boşanma sonra ekdiýärler. Eger Beluçistanda da bir gün gelse şol Mevlevi Abdülhamid'in arkası boşalsa tezahüratları yatıverse onun hökmen hepsihanaga yetýärler. Şu duruşuna koymaýarlar da. Ýöne bulusdan bir gowy tarafy var. Her hafta cuma namazından sonra şu tezahürat devam etýärler. Hattı gyrmyzymyz Mevlevi Abdülhamid diýärler da. Şol için deyip bilmeýän olara. Eger şol namaz cumalar bolmasa diýip şu tezahürat bolmasa eýýem ekdiýärler. Diýmek bir herekette devamlı bolmagy gaty şert. Eger devamlı bolmasa bir näçe bolsa millet yatsa, sonra o lider ýeke alýar da onu eýýem ekdiýärler. Şol hereket hiç yatmaly bolýar. Şu buluşlaryň bolup duruşy gowy. Şu hereketi yatyrmaýarlarym. Şol için olan liderlerini deyip de bolmaýa, Mevlevi Abdülhamid'in sesem hem ýaýra oty. Hawa. Soňunda näme biziň öz türkmen tehramyzda inşallah gelecekde o hareketler bolsun diýeli. Adı birlik bolsun diýeli. Biziň Mevlevi Abdülhamid'imiz ýok, ýani şol Galikeşde Mevlevi Gorgis var. Şo bize ýakyn.
Yeni şol goldap türkmenler çıkıyor arasına. Şolar da berekella verelin ağzından. Näme täsir etdi ya da gawundan reň alar diye türkmen atasözi. Reň almasa heň bir-birine ýakyn bolsa şu täsirini ýetirýär. Hawa hareketler devam türkmenlerimize gawgullar arzu etýär seni de görelim gelecekte näme boljak. Bir şol aýanda ýejem demokrasi İran'dan söz etdik, şol köperip gitmeli. Şol köperip gitmeli. Galikeşten görünmektir. Galikeşten men umumi rak habarmada şu habarları okuyan da adları ýöne türkmenlerim arasında Beluç Türkmen Muttahit bir rahatlar oyalar, ekslerle paylaşýarlar Instagram'da. Şolar görüp guwanýar. Näme başta Türkmenin aýdýaly baş bolmasa gewreleşdi ýa-da bir baş öňe düşen bolmaly, şoň daşynda aýlanmaly millet. Şol gow tarafy şol Molla Ağun buluşlaryň şol gow durýar ağullary. Güýçli durýar sözünde. Evet, olan arasında ýuwaşlar, gorkýarlar bar, hemmesler ýöne bir milletden 3 sanyk şonu ýalçykda bolýar da. Millet bir ýerde üýşegine bir nokta tapsa bolýar. Şonu tapypdyrlar. Şol biz täzir türkmenlerimizde ýok şo nokta. O noktada şol ýurdun içinde bolmaly. Daşarda oturup gurrun vermek bizinki diňe şo sesleri ýaýratmak. Biz haber ýazyp bilýäris daşarda. O beşere ýazyp bilýäris. Daşarda bir zat goşulyp biler. Ýöne erek hareket eger içerden bolmasa o bolmaýa we şoň kemçiligimiz bar. Ýöne bir howlmasy adam ýok. Nädir bu ýol uzak öňe maýdyp gelýän. Uzun ýola aýak basdyk. Netijede berjek hökmen. Bu hareketler ýene dewam etjek. Öňküden güýçliräk boljak. Sebebi bir sesler asıl dünya yayrap gitti. Indi himayetler alıp döndü. Terörist dip sıfan çekiyotiler. Başka yerden kollayacaklar. Üyüşüp baryalar. Önküden hem güçlü olacak hareketler. Biz Türkmenlerim hükmen öz yerimizi alars. Alars. Yönü bizim ıkbalımız biraz daha da bağlı. Türklere de bağlı. Näme Azerbaycan Türkler İran yarısından da köprek bağlıdır. Bütün Türkler arasında Kaşgaýlar var, Türkmenler var. Bizim ıkbalımız bir-birine bağlarak. Şolar ayağa kalsalar, milyonu kalsalar, şo wagtda Türkmenler hem kalar hem öz paýynam alar. Yani ýalňyzlykda bir özüň galanly bolmaýar da hiç bolýan. Umumy bir hareketler bolar ilerde. Şonu Türkmen öz hakyna gowuşagyna men inanýar. Häzir näme hakykat, näme hak zat bolsa, mantagamyza goldamaly elimizden gelişine göre. Ay o bulustur, o zatdır, o parçalayıp durmalı da hakka aydan goldamaly. O şol Türkmenlerimizin en azından bir şola bilen ortak yeri var, ola mezhep da. Mezhebirek adamlar şonu goldaýşy. Muglevi görgisi. Doğru, katı doğru işetýärler. Şoň taýatynda bir Türkmenin adeşdilýär, o bolýar o tarapdan. Ertesi on bizden bağ dip bilýär. Şonu ýaly ýerde çykyş etýär. Bir näçe adam tezawatı goşulýar Türkmen telbek doğan bilen. Olga bolýar. Ondan haber ýazmaly. Ýene şol sazman melele gidipdir bir kana ildeşimiz. Bu hareketler de şol ýuwaş özüň görkez bermeli Türkmenlerim. Şunu ýaly badygyny bildirmeli. Sağ olun dinleýäniňiz üçin Taňry ýalkasyn. Köp sağ olun. Sonra bolsa bugün soramyzam kende ýaly bolýar. Näme Türkmen tehramy zor bulup gopup duran zat ýok da Türkmen tehrada bir hadise bir waka bolanda gurruny köpelýär. Şol üçin biz umumy zatlary täze tehlil etmeli bolýar. Dünýädäki, ýurdumyzdäki, töweregimizdäki sebebi hemme zat olup biziň ykbalymyza bagly, bize täsirini ýetirýär. Hemme hem täsir almaly hem täsir ýetirmeli. Hemme bir insan bir dünýäde ýaşap ýörse. Sağ olun Taňry ýalkasyny men dinleýäniňiz üçin. Bu häftäni şeýle gurtaraýlyň. Sonra bar bolsa sonra bolsa alaýlyň. YouTube'a bu ýere gowy işledim bilmeýän YouTube ken oňurmadym men hem bir hereketli at görünmeýär.
Ni sizin aranızda ege soğulat bolsa men alayın. Bolmasa da ýa-da hoşlaşarym nikah täsirli. Köp sag bolun men diňleriniz üçin. Görünüşüne soraw ýok ýaly. Janyňyz sag bolsun. Taňar ýalkasyň sag bol, sag bolaýdyp durdyňyň adamdan ezize doganym köp sag bol. Sağlıklı bir şeylerin Allah kuvat versin. Bol ýar ona ýadyr hoşlaşýan bari.